Süleyman Peygamber atlarının damağını çalıptır. Hudaý aýdypdyr, indi ýeliň üstüne yel, hawaň üstüne uç tegedi berin diýipdir. Fesahharna lehu'r-riha. Indi yeli, ösýän yeli Süleyman Peygamberiň ihtiýaryna goýdum. Tejri bi emrihi haýsu asa. Ruhan, şu Süleyman Peygamber yeliň üstüne minip gidenne bara. Bir arpa buğday bişip duran bolsa, ekinin üstünden geçip gidenne, ekinin hoşalaryny gymylatmaýarmyşdyk. Hiç kime zerersiz gitişi. Yoksa yelimin gidenne şu yel üst gitjek bolsa, bir tufur yerler haraplap gitmeli lan. Hi bolmasa hoşalary gymylatmaly diýene gaçjak ya hoşalary ýykjak. Şu bişip duran ekin hasıl arpa buğdaýyň üstünden gitse de, ekinin hoşaly gymylamaýarmyşdy. Fakat şuň özüni käde goşuny bilen bile gitýänmişdi. Allah Zülcelal kudret kelamı Kur'an-ı Kerim'de aytıyor. Fesahharna lehu'r-riha tejri bi emrihi ruhan haysu asab. Hudaý için atynyň damağını salyp sadaka etdi gariplara. Indi atsız boldy da. Ýok, Hudaý aýdypdyr, yel bilen goşunyň bilen bile uçdy gidiber diýipdir. Öýläçeli bir aýlyk ýol, öýleden soň bir aýlyk ýol uçýanmışdy. Bu zat goşunlary bilen barıp, biliji uçup bir ýaňada gonyp, kafirler bilen çalışýanmışdyk